Halkara parahatçılık we anaşmak ýylynda Ahal welaýatynyň çeperelli gelin gaýdylary geçmişde özleriniň manyly ömürlerini nesil terbiýesine we asyrlar aşyp gelýän el hünäriniň ösdirilmegine, kämilleşdirilmegine bagyşlan enamamalarymyzyň ýagşy görüm-görüllelerine eýerip, gadymy el işlerini döwürwap görnüşde dowam edýärler. Ajaýyp el işlerini gelin gaýdylarymyz uly buýsunçlygyny ýerine ýetirýärler. Şeýle-de gelin gaýdylarymyz möňýyllyklaryň jümüşini biziň şu günlerimizde gelip ýeten ajaýyp el işleriniň hemişelik dowam etmek üçin öwrenen hünärlerini ýaşlara ýygyderli öwretmegem özleriniň baş maksatlaryny öwürdiler. Aslynda el işleri dinan maşgalada asyllyk, zähmet-söýürlük ýaly ajaýyp käsiýetliň kemale gelmegine we giň dünýä garaşly bolup ýetişmegine uly ähmiýeti eýedir. Amal haşam sunutynyň ähli görnüşleri enamamalarymyzdan galan milli mirasdyr. Türkmenler tarapyndan döredilen keşteçilik sunutynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi delmeden mirasynyň sanyna girdilmegine gowunlary kalkynan gelin gaýdylarymyz jadylaýjy keşteçilik sunutynyň dünýä derejesinde öwrenilýändigine bu soňçlarynyň çägi ýok. Welaýatyň çeperelli gelin gaýdylary milli mirasymyzy öwrenip ony dünýä ýaýmakda we ösüp gelýän ýaş nesilleň arasynda wagt etmekde döredip berýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Arkadağımıza hemem hormatly prezidentimiz Arkadağly gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.